Salam, hormatly vatandaşlar. Şu 2022-nji ýylyň 13 fevraly hepdeniň ýekşenme güni Türkmen halky döwlete kanalyna hoş geldiler. Şu biziň platformamyzda ýeni şerkýaly biziň söhbetdeşimiz Timur Serkerde. Timur Serkerde. Biziň vatandaşlarymyz bilen salamlaşýarlar. Salam ejiz vatandaşlarym. Hormatly vatandaşlar, ine biz şu ýygynak geçirip durýak, bir demokratik ýeňeşiň opozisiýasynyň ýygynyny geçirip durýak. Maňa Farhat Durdiýew bilen bir biziň vatandaşymyz jaňypdy. Şonuň jaňyp maňa bir neçe soralar berdi. Şo soralary halky öňünde men düşünükli düşündirmeligini makul bildim. Şoň üçin men şo soralara ine halkyň öňünde jogap bereýin. Egerde men ýalňyşan bolsam Timur Serkerde meni dogrulap biler. Ine şol biziň ýanky gepleşiginiň soralary ine şöyle bir soraw bar. Lewaplar hiç wagt ýolbaşy bolmaz diýip ýanky Murat Gurban aýdypdy bir ýerde. Lewaplary Murat Gurban bollandy. Ine şu ýaly gepleri diýe lewaplary men ýanky unudýanmyş, ýa lewaplara pes görýänmiş, men ahylly ýa ýene orada. Men her wagt diýip gelýändim. Millet paraçylyk, tohum paraçylyk, tira paraçylyk ýatyrmaly. Biz DWT demokratik topory, halk hereketi. Biz her wagt diňe kanunlar, konstitusiýada kanunlar hormat bolmak we diňe şoň bilen ýöremek diýip her wagt aýdyp gelýär. Konstitusiýada hemme welaýatdaky adamlar haklar birdir. O ýerde ýok. Ahal welaýatyň haklary aýratyn, jogapkärçilik aýratyn, mar welaýatyň jogapkärçiligi we haklary aýratyn, lewap welaýatyň haklary we jogapkärçiligi aýratyn. Ya da Daşow, Balkan ýok. Bir haklar. Hatta Türkmenistanyň prezidentiniň haklary şo ýerde bizinki ýaly. On borçlar köp. On borçnamalary köp. Ýöne haklary bizinki ýaly. Şonuň üçin bir millete aýryp ýanky lewap halkyny aýryp ýa-da başga halkyny aýryp uzatlary men her wagt haýyş edýän şol gepleri düýbüne ýatyrmaly. Men Azat Haýytbaýew DWT çatyny kurdum. Sebäbi şol adam şo ýerde millet paraçylyk edip lewap aýyrmaly, lewap konstitusiýany şoýra getirip Türkmenistana bakly durmuş, bir-birini hormatlayan durmuş. 5 welaýat, 5 togun durmuş etjek bolýar, siz bolsa lewap aýryjak bolýar diýip düşünýär. Ýürüýte aktivist döwlet çadynyň ömür gowy. Men diýjek bolýarlar. DWT halk hereketiniň içinde 70% aktivistler lewap welaýatyny. Men ora köp taňary gatnaýan. Bizde Türkmenistanyň içinde lewapdan aktivistler köp. Bizde DWT'nin adminlerinin içinde 70% aktivistleri lewapdan, Daşowdan. Şonuň üçin biz millen aýrandyk. Egerde men lewap halky bilen işläp durmam bolsam, onu men näçe urary uraşy bir zat diýen ýa hereket edýän. Şonuň üçin men onu düşündirdim. Siz aklyňyzda bolsaňyz, ine men size aýdýan men günnüki logika taýdan doly ýygyder alyp barýan ýolum Türkmenistanda demokratiýa bolmaly, kanunlar işlemeli. Başga ýol ýok. Başga ýene-de diktatura bolýar. Şonuň üçin lewaply bolsun, marly bolsun, aşgabatly bolsun, halk taýlamaly. Lewapyň ýolbaşyny lewap taýlamaly. Türkmenistanyň ýolbaşyny Türkmenistan taýlamaly. Hemme welaýatlar. Diňe lewapda, diňe marda, diňe ahylda. Hemme taýlamaly. Hemmetiniň haklary bermeli. Şonuň üçin men ýene bir düşündirýän. Eýer maňa Daşowdan jaňytdylar, Murada siz türkmenler diýip gürülýäňiz, siz Türkmenistanlar diýmeli, siz Daşow halkyny unutýaňyz. Daşow halkyny türkmenler. Men o şu meseleni eýem düşündirdim. Türkmen diýmek, Türkmen pasportyny bar diýmek. Ine masalan sen Fransuz bolsaň, sen Fransuz ýöne gelip çykyşyň da bu sen İspan ýa Portugaliýa ýene bolar. Şol ýaly sen türkmen mümkin dogruly özüňden diýmek gelip çykyşyň özüňden. Ýöne sen türkmen pasporty bar. Haçan da senin bir ýerde saklanmaly, ýa sen haçan da bir ýerde bir gurumanyň halkary gurumlaryna
özüňi, ýani aýdanynda men türkmen diýip aýdýan. Türkmenistandan türkmen. Ene men türkmeniň haklaryny goýan diýip aýdýan. Aýdan o daşowyň hakyny ýa-da lewagyň hakyny. Şonuň üçin bu düşünşmezlikleri ýene olarak düşündirýän. Türkmen diýmek ýen diňe ahyl welaýaty. Biz türkmeniň nirden gelip çykandyny dolu bilen doktorlar. Mümkin daşowdan, mümkin lewapdan, Sakar, Sayat, ýa-ni Halaç, Kerki, mümkin Marin hakyndan. Ol bir topar versiýalar bar. O tarihe girmek häzirki temada. Şonuň üçin hemme türkmen. Türkmenistanly türkmen. Sen Türkmenistanlymy? Sen onda Türkmenistan üçin berketli. Türkmen diýmek gysgalan ýagdaýda Türkmenistanly diýmek. Şunu unutmamak lazım. Indi Lewap welaýatyna ýene gaýtyp gelsek, siz ünsüýerden bolsaňyz, bizim Lewap İstanbuldaky ştabyň başlygy Dursultan Tagan tutuldu. Men şonu çıkarmak için köp vakt yitirdim. Köp ýanky aladalar etdim. Egerde men Lewap halkyna beýlik edýän ýanky gowurmaýan bolsam, onda men kömek etmedim. Men onu bellemedim hem ýol başladım. Biz bellemedik ýanky ýygnakda şonu ýol başladım. Ýok. Şonuň üçin ine Timur Serkerde men size söz berýän. Ine men bilen Timur Serkerde çykyş edýär, Lewaply. Ine Piotr Lewaply. Olur kimsin nemi men bilen çykyş edenler. Timur Serkerde. Siz şu mesele näme diýip bilýäňiz? Men Lewap halkyna hakykatdan bir ýanky dünýä garaşyny bir ters ýa bir pesmi ýa nägili? Näme pikirdiň? Men bilen köpden men çykyş etdim. Siz bir ýerde gördüňizmi ýa eşitdiňizmi ýa tutup gördüňizmi? Murad ağa, birinciden bäde bir kulkul satwada. Sen özüň ýarym sen näme Lewaply. Ejen tarap hem o tarap Lewaply bolýaganda. O kalkmaz aňa tarapdan o. O bäde bir bilmedim näme oturaňa kelete ýa işdim burdatlar ýa mal burdatda çekdim belli. Ben sen bilen uzunly gaçyl uzy 2 wagt seni getişip dostlarymyzda tanıştyk. Erwet günlerde bile olduk, bu günlerde bile olduk ova. Köp tatlı bile çekip, köp tatları bile rişad ettik ova. Son için men siz arada hiç saat ayıp bilecekler bu nerede o hareket diye o millet paradı gitti deyip ova. Seyahatinde evde siz yaşlılar koyamaz, ben size yaşlışı. Millet paradı olsa, ya nerede o hareketler olsa, ya cinayet iş olsa, ya bir yerde burat deyip nerede oraya gitmeseniz yavru onda men ýağında bolmaýanda onun için hiç ilek bir berde kommunikabilini arası adam deyip sizi nämetken primatken öz dostum ve gerek yerinde örkelläme bolsa örkelläme boýar siz üçin siz örkelläme boýarsyňyz men üçin biz 1 we 5 vilayetde doğan tärimde ahal Balkan Daşowy Çerci, Mari hemmemiz bir doğan olar. Biz ayrışmalı değil. Son için bizim stratejiyamız şeyle olar. 5 vilayet 5 doğan deyip bizim divizimizi sol. Bizim buradan etçek olamızda biz önünün şey tiyatı var. 5 vilayet 5 doğan deyip ondan sonra harekete geçeceğiz. Son için derdi hiç ile kurduneme bir 43 saat ayıklık olabilir belirden. Hem şey olur bir ayıklıkları ben düşünemem. O logikasını düşünemekte. Berde biz sportsmenler ova, berde bilim adamları var içimizde, berde harva adamları var içimizde ova. Öz aramızda maslahatlaştık ova. Öz aramızda maslahatlaşıp öz halkımızın bekbir için öz yüzümüzden pullamını harcap ve şu öz arasında halkımız için ve şu arasında aktivlerimiz için öz geleceğimiz için, çağırmamız için arasında hareket ettik ve işler getirdik akşama denir. Dine vatan için, dine halk için, halk vatan için. Son için berde evde bir bardak dibatçak otacağı var, gelsin gitmişleri, diskursu geçeli, yani için şol ayıktı şey deyip. Ya ol başa var, ya onlara pul verildi mi ya şoları bize näme badagatçak koleminde so belliler o her durumda popüler. Adam faktörü
Her yerden var. Bir adam pul satılıyor, bir adam $1000, bir adam milyona satılıyor. Käbir $50 satılıyor hava pul ýoksa. Şol üçin men hiç me göňe degetmeýän ýok ýa-da dogry batsam öz gününi görpmän adamlar käwatdyr özüni näme edip özüniň gardini diýen adamlar şu özüni görkezek bolup özüni ýokarda tutjak bolup bar. O özü bir 5 köpüň bolsa özüne bir $1000 getirkezek bolýan adamlar bar o. Şol üçin men dogrydan näme burada görüp fikretkenim şu milletparlyk etýän adamyň özleri şol 3-nji adamyň aýdan gepini edip şol 3-nji adamyň işini etýär adamlar. Şol men agent ýan görýän adam. Siz näme görýäňiz? Men Farhaty bilýän, Farhat Gowjoglan öýdi. Bir durnuklar Gowjoglan şondan geň gördüm. O Farhatyň sözleri ol ýanky aýlanýan gepler. Şoň üçin men şu meselelerini orta goýýan, anyk bolarýardy. Bir ýerde egerde kim men debatlary bir zat diýen bolsam ýa kim diýen bolsam aýdyn gelin efiri ýa öz efirinde aýdyn suw dedim. Sebebi bizim esasy devlete topaly halk hereketiniň maksady döwleti berkidip güýçli öňe gitmek. Diňe ahal velayetde ýa diňe dewap ýa diňe marda hemmäne. Ananyň men Ýewropada ýaşaýan. Ýewropada Türkmenistanyny görsen doganyň ýaly görýän. Ol lewaply bolsun, marly bolsun, kerkili bolsun, ýesen ulusu bolsun, tapagy ýok, doganyň ýaly görýän ýok ol. Özüňizden bir ýere, daş ýere gidenizde bir türkmen görseňiz, 15 ýyl, 16 ýyl ýaşap görseňiz, bir türkmen görseňiz dogan ýaly bolýandyr. Siz oň haýdy ýanky velayetden birini soraňyz. Ya şol daşoğlu bolsa, "Ay ýok, men munuň gatnaşjak" diýen bolsa, ýa ol sen ýanky kulturany, sen medeniýetini getirip dur, sen ýa sen ararsan ýok diýmekmi? Eger aklyň bolsa. Şoň üçin ine şu ýaly gurrun bar. Burada kossat adam var. Katmana bir ketendine o. Men burada düşünmem burada. Şu millet paraçylygy etjek bolan adamyň özleri aklynda, düýünde, mekende we kende bolýar. Mesela häzir şu öz aramızda näme alışveriş başlady, aşawatdan çarjylar öýlenýär hawa. Belki marlar çarjylar öýlenýär, çarjylar marlar öýlenýär hawa. Öz arasında gyýyn alışveriş bolup durýar. Hemme daşgolda marly hemme näme durýar, kutuda bolup durýar hawa. Problemi däl bizde universal paradoks ýok Türkmenistanda. Ve şu aýtlan adamyň özleri şu millet paradoks diýerler. Ýoksa bizim adamyň gyýyn alyp ýep durýar, o ýaşap durýar hawa. Mesela men gördüm, öýlen gaýtdym mardan o, ýene alyp gaýtdym darik hawa. Haramlarda geçirmediler aeroportdan meni. Şoň üçin de millet paradoks bolmaz däl we o millet paralyk etjek bolan adam ýa-da şu adam aýtdy, şu biraz adam aýtdy, olsa olaň aklynda şu näme bar, şu rejim adamlar bar, ýa-da olar şu bir ölçüpdir bola, şu agza bolsun diýip bola. Bolmasa öz aramyzda Türkmenistanda öz watandaşlar arasynda problem absolut ýok, bolmadan. Tamam. İnşallah. Biz şoň üçin barýa Türkmenistana biz näme barýa? DBT topaly. Türkmenistana asudalyk, adalatlyk bermek üçin. Biz egerde şonu berbilmeýän bolsak, ýa şu adalatlyk, asudalyk we adalatlyk Türkmenistanyň halkyna şeket ýetirýän bolsa, biz onu etmek. Şoň üçin biz kömek edilmesek, ziyan bermek. Şoň üçin dewlet halk hereketiniň adamlary şu pikire daýanyp, goşulyp herekete barýar. Indi Piotr, siz emne wagtly? Siz meňden ýynaklara gatnaşýaňyz, işleşýäňiz, köp zat edýäňiz. Bir ýerde siz ýa kimsidinizmi? Ya men lewap halkyny kimsitdim, ya bir zat diýdimmi? Ya başga halky, ýa Mary halky ýa beýleki. Şonu bir duýdyňyzmy? Assalamu alaykum Piotr, Assalamu alaykum vatandaşlar. Yo, bugün içinde yo meni duýamak ýöne ona özüň näme etmeli has maýdaçy bolup näme edip biziň hemmemizden bärde vilayet näme giden o näme millet paradylyk ýa tire paradylyk ona kan hergepden näme diýip hergepi altyna gaplap näme edip on ýaly bolmaly da
Bize şonu ýaly edenem şu rejimde ne şiwa dillenmede zat edip misal üçin çarjurlara bir hila at berip marlara başga hila at berip Aşgabat tarba başga hila at berip ne endinde şu taşaýurda da çykyp türkmenler adla bir-birinden misal üçin lewapla marlar öýlenip ýa tersine marlar lewapdan alyp gyýdalyp endinde adyrak birigip neme dotýarlar agzy birlik duýup şu Russiýada da men toýlara gidip geldim. Lewap bilen mara endinde şu agzy birleşip oglanyň öýdere aýtdy şu gyýdalyp gyýdy beripdi agzy birleşdi diýe bolmady öň et bile pişik aldy dedi. Şoň üçin bu ýerde rejimle meyli we bu nemede bu häzirki bolup duran nemeler. Şondan misal üçin iň markasy alyp görsek Lewaplan köpüsiniň şol gaty görmegi hatda şol demir ýol otlarynda da provodnik ýol gödek provodnik diýilýär türkmençe ýa-da şol provodniklerim ahal ýa-mardan şoň üçin olar sägel nemenem özüne has ýakyn alyp özlerini bir kile göwüne pes tutýan mümkin. Sag olun. Sag olun. Doğrudan men köp adamlar bilen gülleşen dewaply bolu Marly, Balkan hem ýerde aktivistler bar. Tuğulma bizi bolýan adam köp. Intek bir ýerde de men şo sözi eşitmedim ýöne gynansak da şu ýaly bir gurulma bar. Meni birinji daşowlar bilen uruşturjak boldular. Men daşowlar jana düşündirdim. Ne dewaplar ýene bir düşündirýän. Maňa hemme türkmenler birdir. Men haçanla ýaşlykda mektepde okanda Lewa barymda ýa-ni Saýat Sakar Çäju maňa çok hoý diýerler. Haçanla men Aşgabada gelende maňa menklaatdaşyny tat diýerler. Men olara düşündirmedim. Men olara ýaşda gurup geldim. Ýalňyş bolup diýjek bolýardym bizim hemmemiz bir halk. Agdy birlik bolmasa biz öňüňizde. Şoň üçin biz 21-nji asyra ýetip otýar. Ine beýerde Fransada bu ýazat ýok. Özün halkda burada zat yok. Şunun için ol diktatorların esası ulanyan tira paraşçılığı. Ağzıyla bozmak için. Ben koşayım şartlarının nerede? Onda burada Allah bize var. Benim için ayet pırsında tercih senin göre beni usturacak koyuyor. Doğru mu? Tamam. Sebebi kopya çıkacak ya da. Şunun için bu nekip bota Türkmen tabaramızda pakazatıyla ustupleniyle öyle aramızda problemi yok. Doğru alacağım. Yani bir sonuç hava, minä dewapdy senem ahaly diýip howasyndy. Edilso siň açyklygany söýledi näme da şol näme nihe bilen gepler bar da mesela şol Şyhyýew şol nämede Döwlet Hanım näme gelen wagtynda näme kanalna gelen wagtynda şol hawa Murat sen barda eli diýip aýtdy. Hawa sen Murat hawa sen barda ýaz men digep ýazgylary bar diýip hawa şeýdip bolan şu adamlaryň arda etmek o şol ýoksa olar öýlerden şu nämedigine eşekdigini bilen okara o biz bilýär halkdan bardy. Ele bizim mesela öz aramızda mesela devlette gruplar birleşdik ve devlette hava sonra öz aramızda mesela biz diaspora Türkmenlerin bärdesi bir oyunca öz aramızda meni size wajatýan sen bize wajatýan bizim aramızda hiç kile görnäp biz öz aramızda dogan bolup birleşdik öz aramızda gerek yerinde birlik bir ölçü kelime koyman taýar problemi de absolut hava biz iki adam o tamam tempory bize öz aramızda devam ettik. Hasan yakınlaştık ýa-da sen trener benim trener köp tatlı sen tankist yaşında tank devam ettiğinde armiyada men gördüm tankist. Şoň üçin öz aramızda bir toçka tapdyk öz aramızda bir birleşdik o öz aramızda. Soňra men tanışlarym men harby men näme bir kurtaşan baram men dostum baram. So bir birlikte senin dostlarınla birlikte menin dostlarım sizinle birlikte berde hiç bir paralellik yok. Eğer doğru yanak sonuçta eğer de birinin bıraktığı gözümüz yansın. Biz birleşer, biz birleştik. Bizim aramızda senin Aşgabat'ta daşgulu yok. Bizim daşgulu doğrunamız var. Bizim Balkanlı doğrunamız var. Bizim Ahalı doğrunamız var. Bizim Marlı doğrunamız var. Bizim Türkmenistan'ın hem birden Türkmenler ortadan sol bu cemaatinde bizim vatandaşlar her türlü vatandaşlar olan bari bizlerle birlikte
bize ondan yalar, o bilim olar ondan yatava. Biz aramızda birleşemizde erkek bolup birleştik hava, öz aramızda hava. Doğru. Aramızda etken işlerimiz arasa ve halka aytgan sözlerimiz arasa, halka öğretken sözlerimiz arasa ve bizim bizim gücümüz, bizim kirlerimiz, bilim olamaz bari şu Türkmenistan'ın içindeki halkımızı yitirmek, sonra öttürmek ve sonra öz kanunu hak konuyu talep etmesi bizim şu uğrunda bizim halkımız kanunu hak hukukları vaktinde bizim onu korumak ya da şu korumak için biz her alad edip şu tek borçluk öz aramızda her vakit şunu nemet ediyor maslahatlar tursatlar var. Nerede biz vardı kömekler, nerede şu daş olur kömekler var. Nerede şu halkımızı korak bilet, millet paradıkta korak bilet gibi var. Millet para ve Türkmenistan'da bir taraf millet parası var. Olamasa Gurbanoğlu bizim prezidentimiz değil, Gurbanoğlu Berdimuhamedov. Şol millet parası. Bir näme var, narkoman var, olam şol. Türkmenistan'ın, bizi Türkmenistan'ın düşmanı, Türkmen halkının düşmanı, Berdimuhamedov var. Yine şol haramlarda pul verip, şol aktivinin karşısına her daim olup duruyor. Şol belki belki bilenler de öyledir, ulam inanmama. Tamam. Doğru. Sağ olun. Timur bizim häzir Zoom'umuz var. Şoň üçin biz gysgynal bagşlamaýan sizin sözüňizi käy wagt bölýän. Gysga aýdalyn. Ine başga bir maňa fakat watandaşymyz soru berdi. Siz näçe lewaply prezident bolsa şoňa garşy. Näçe men garşy. Türkmenistanyň istenlik adam prezident bolup bilýär. İstenlik adam. Onu men saýlanok ya Timur saýlanok ya Kerven saýlanok halk saýlýar. Siz unudun inni ýa-ni Berdimuhamedov ýaly bir ay galman saýlawlary geçirdik öz oguny belliýäne. O bellenýän saýlawlar. O saýlaw däl. Biz saýlawlar açyk bolmaly. Onanyň hemme ýa-ni saýlaw geçirýän участкаларда Ýewropaň adamlary gelip bellep durar, olur Allah bolmaýar. Onu hemme zady gördüler. Bizim görmediklerimiz değil, 1000 ýyldan ön gördüler. Allah'ları. Olur Allah bolmaýar. Onu gelip tirede näde bolsa bellep geçýär. Saýlawlar nidiswitni Allah. Şoň üçin şonu ettirjekkä bolup, saýlawlar Allah bolmasyn diýip şolar çagyrýar. Bir gedek, birinji gedek Türkmenistanyň taryhyna açyk saýlawlar etjek bolýar. Kim otsa şolsun. Lewapdan, Mardan, Balkandan, Ahallan, Daşowdan näçe tany ýa Türkmenistanyň ýolbaşçylary boldy. Hiç problema bolmaýar. Ýok. Näçe problema boldy? Näçe per wagt ahyl bolmalyş? Oraya zat ýok konstitusiýada. Näçe per wagt lewap bolmaly? Oraya adam ýok. Kim otsa şulotsun. Iň ukyply sesin. Täze biz ukyply adamyň ýerine ýörmäne taýar. Täze bize ösüş gerek. Boldy. Kaçan ukyply adam öňürde kelmämiz ösýär. Kaçan ukyply adam gelse diňe şol ösýär. Ine şonu etdirmeli. Ine soru geçelim. Ine ýene bir soru berdi. Köp soru berdi. Gysgydykly. Men üçinem Murada siz her bir aktivist üçin grant alýarmyz. Ýene bir adam aýtdy $110,000 grant alýarmyz. Sana amatly aktivistler ýa tutulanlar sen ondan grant alýarmyş diýip aýtdy. Men onu düşündürjek boldum, onu düşünüp bilmedim, şoň üçin ine halkyma düşündürýän. Grantyň meselesi ol fondlar. On grant bermek hiç kim. Oraya proseduru ýok. Inanmasaňyz ine DWT ofitsialny registrasiýa edilen. İstenen adam şolun saytları var. Şu ýerde kime grant berýärler ýa kime bermeýärler hemme zat görünüp dur. Alın görkezin bütün halka. Bir de grant berilýän bolsa, bir de şuraya kömekler edilýän bolsa, biz şu ünmede düşberdik. Öz pulumuzy goýmadyk. Görüşmedik beýle. Ol bir ikinji grantlar kime berilýär? Grantlar adam hukugyny goraýan gurumlara berilýär. Ine Tuhbat Tuğulin, Geldi Keriz, Tecrüb Begmiyedow ýaly gurumlar alyp barýan adamlara berilýär. Näçe? Te olar öldürür üçin alanok, olar şol adamlar çykarmak üçin alýar. Men ofitsialny правозащитный organizasiýa diýen maňa bir pulunok berdiňiz, gelse de bir pulunok. Biz diňe halkdan birda haýyş edip soraýmasak, bize başga berýän adam ýok. Sebebi biz siýasat alyp barýar.
Egerde bir hökümet ya bir pul berýärse syýasata şu şunu ýap, pul alyman başga zat diýip bilýär. Egerde pravzащитник pul alaysa, ol şol adamy çykarmak üçin alýan bolsa, onu şol adama sowýar. Ol çalyşyp bilen oktaýan. Şoň üçin olary berýär. Hemme fondlar, grantlar ine şolary diýer. Politiklara gelmek. Politikler kim berýär? Politiklara donation ya, yani biznesmenler, halkın içinde adamlar, ya filantroplar, yine men şu politika verecek ya, şunu aydan da doğru deyip kömek ediyor. Yine o kömeklerim yok ya, bizde Türkmenistan'da oligark yok, milyoner yok. Türkmenistan'da hükümetin pulunu oğurlak kaydan çinovnikler var. Nomenklaturni. Onu birden görürler. Onu hiç vakt vermez apolitika. Biren olur. Şunun için biz çalışmalı düşünceleri. Yine ondan bana şeyle diye burada sen yine Allah'a murat bilen tecrübe bekmeye de bilen o onun pul çekýäni de paylaşýar. Kıyın görmen Allah'a muradın kanalına bak soran Allah'a murattan. Üstünden gülse katı görmen diye o kuşlar. Kıyın görmen tecrübe bilen bak soran. Tecrübe bekmeye de var. Men size burada da deyin. Tecrübe bekmeye de var. Men bilişime göre şu neçeli intek bir grandan alalım. Grant kim aldı? Geldi Kerizov, Tuhbatulin. Olur intek af koyalım. Olur dasiye ve ya da dediği yöne intek verilen. Fikir etmeyin ne dasiye verdin sana olarak grant veriyor. Yok. Programın olmalı. Eden işin olmalı. Onun cevap karşılığı olmalı. Onun eden tam açı yolunu vermeli. Ama neyle açı yol vereyim ben pravzlaşılıkla. Olur onu alıp bilmeden bana ne yapacak verdiler. Ya bana vermeler devlete. Devlete ne yapacak verdiler. Eğer devlete grantlar berýän bolsa, onda men buhalteriyada görkezler onu. Onda devlet aktivistler bilemem onu. Men güzevlem onu. Onu bilmeýän bolsa, men bilmeýän bolsam, onu niýe grantlar? Biz grantlar berýän, tedir etjek, aljak, görüşümizde ulanjak ve görüşjek. Ine sen näme edýän şunu? Timur. Ne pikir var. Siz men köp zatlary edýän, eşitýän, habarly. Biz finansiýerine gözlüyor, sizin habarınız var. Hemme yere YouTube yöne gynansak da kömek edilen oksa. Men bir da düşdüm siýasatçylyk düýüne. Şügün degeç gynansak da dige biz de bu soralar biz de hawa bir gözlüyor finansiýer hawa biz finansiýer almana taýýar we biz onda ýylysta nüňeste köp hereket edýek täzinde dokumentleri taşıyacak, advokatlar tutacak ova. Şu meşruiyetlerine projenin arayakları birlikte bu haramdağı suda verecek ova. Öden bu da atçotunu verecek. Hem bir köpek olsa ya bir sent olsa bize kömek etse biz son atçotunu verecek. %100% o. Bir de hiç ne pul gerekler. Bizim özümüzde pensiyamız var, aylığımız var ova. Biz üyümüz var. Hem de atlamın bizde yeterli etmesi saat yok. Yani biz bizim hareketimiz şu halk için, bizim vatanımızın geleceği için biz hareket ediyoruz. Men harva adamı, men boltun atları gözüm yok bilemem, akşam yatıp bilemem. Çağlam göz yaşına tıpkı gittiğimiz çağlam göz yaşına akıp duruyor. Bu kararlardan sonra hemen millet paraları şu öz halkını ağdalı geçecek olsa birlik yerine nem edip bir itiklap duruyor. Son rejim karşısına indi biz ne açıldır hareket durtawa. Indi şoň üçin indi ben fikrim bar şol näme diňe bilelikde özüňiz görtüğün adaly gidip dursunuzda. Mesela şol häzir mesela siz Murat azy arada gitdiňiz Türkiýe awsturyň öz programyny gitdiňiz. Ýene başga ýer ustuňyz Avrupa awsturyň ýene öz programyny ustuňyz hiç kim size kömek etmedi. Hawa. Bizim şu çıkışlamada hiç kim bize pul beremok. Diňe biz öz jüýümizden pul çykaryp şonda da biz kawatır öz vatandaşlara kömek etdik. Olamasa köpläp şu öz kentlerimiz şu ýaşanan şäherlerimizde problemimiz bolýar. Bada pul ýok, pul gerek diýip 50 dolar pul berýän kömek etken olara. Ýöne bize pul berýän adam ýok. Ýöne biz gözleýär sowa, eger bolsa, eger sponsor bolsa biz näme şey aljak, atçotlaryny berjek we işlep
yüzlerinin etse beter iş yapacak ve bizim hareketimiz yine güçlüleri var. Olsa hava. Bize dişli pul gerekler. Bize kömek bir moral taraftan kömek istenen hava. Oldap tutamasa bizim için katı kulaklı kömek koyasın. Sağ olun. Sağ olun. Yine Piotr'dan toğralan Piotr. Siz şu mesele boyunca neyem diyebilecek o zaman? Neyem deyip biliyorum? Bu taýda birinciden men özüm pul diýen zat bol soňky planda soňky nemede bolmaly da bu puldan öňň watanymyz nememiz dogan aryndaşymyz dost ýardamymyz hemmede ildeşlemez gynalykdy pul diýen zat gözde görünmeli da ende ýan kaçyny ýaly hukuk goraýjy neme bolmasaň pravozащитник bolmasaň pul berilmeýär deňizde pul ne bolmada Türkmenlenmez. Bada Russiýada zatada millioner, milliarder pul kapanmany görenler. Şolar ýalyklary ine finansiýer edip daýetsek neme göreşiň güýçlenjegini hemme ýöne ol adamlar etmez garyndaşlara öz nemese ukrit öýe nemesi bar krişata öz öýüne garyndaşlaryna kömek edip nemesi ol adamlara görünmeýär. Pulum diýe bu adamyň ütgetmeýärde adamyň öz suçlusyny görkezde, hakykatdan nähilligini görkezde. Şoň üçin pul barlara etmeden-de köpde. Pul bar Türkmenlemizem özüm bana diýmedi plan diň ýaşadym diýip ýören adamlarymyz köp. Pul berilmesin ende pul üçin bir insan adam eder-de bu neme üçin pul üçin. Birinji pulda da watan üçin etmede. Ýa şu güne çenne ondan pul berilipdir diýip eşitdim. Ol bir gurama, prosedurny gurama, ol ýanky problemleri izuşat edýärde her döwletiň wekilleri var. Şoýra gelýän wnoslar diňe şonuň aýlyklaryny bizler. Ol konsultatywny karar çykarýan organ. Ol fond däl, pul berýär. Ol kömek edýär ýuridiski. Ýanky sana bir raýat çykmy ýanky ubeşi berilýär da dediler. Ýöne pul bermek. Pul bermek boýunça olar şo ýerde hökümeti izlenýär şunu pul berin. Ýa-da mysal üçin ubeşi berenler seni Şweýça uğradýarlar we şo hökümet aýdýar şu ubeşi aldy. Şunu ubeşi programatyna goşun diýär. Ondan onu Şweýça berýär. Ýöne onu ýaly neme ýok. Şoň üçin prosedurlary gowy bilmeli. Guraşyk bolsa. Ýalňyşdan aýlanıp ýörýär. Ýene bir soru, şu Farhat kaldırdı ve ýanyna ýoldaş kaldırdy. Şu soru gaty bu soru näçe? Hökmen Farhat däl. Farhat ol bir ýaş oğlan, siýasatda ýalňyşlyk oğlan, öwrenýän oğlan, ýalňyşlyk hemmemizden edilýär. Ýöne şu soru gowy. Ferdim. Türkmenistan'a Berdimuhamedov gyra çekilli gitdi. Ine açyk taýyarly bolýar. Näçe siz şoňa garşy? Ine gelin şunu teýelim. Türkmenistan'da Berdimuhamedov atstavka gitdimi ya gitmedi? Türkmenistan'da Berdimuhamedov 5-6 tane ýolbaşçylyk wezipetini eýlep gelýär. Birinjisi Türkmenistan'ın prezidenti. İkincisi Türkmenistan'ın kabinet ministrinin ýolbaşçysy. Üçüncü Türkmenistan'ın howpsuzlyk geňeşiniň ýolbaşçysy. Dördüncü Türkmenistan'ın serkerlikler başçysy. Beşinci Türkmenistan'ın halk maslahatynyň ýagny halk geňeşiniň ýolbaşçysy. Altıncı ýene bir wezipe bar öz aýtdy bol ýazyma düşen o. 6 wezipeni eýlep. Şoň bir wezipetinden gitdi. Ýanky prezident wezipetinden. Haçanla şol häzirki ýörep duran bir kanun konstitusiýa boýunça teretdik. Şol wezipeden giden wagtda şol wezipeni wagtlaýynça halk maslahatynyň ýolbaşçylyk bar. Ýene de Berdimuhamedov. O zaman men size soru berýär. Berdimuhamedov niye etdi? 5 tane wezipetinden birini aýyrtdy. Ýene de şonu wagtlaýynça, oğul bolýança şo wezipeni elýärek durdy. O näýdi açyk taýlanlar? Açyk taýlanlar näýdi geçýär? Gelin şunu diýelim. Açyk taýlanlar birinji bilen ikrar edilýär. Ine mysal üçin 12 fevraldan başlap açyk taýlanlar başlaýar. 12 martda çellik kimde kim kandidat boljak bolsa
kimde kim öz yani dalaşar olacak bolsa, öz adyny berjek bolsa, ine şuraya şertler var. Şonu edinde gelin. O şertler näme? Hükman seni 20 000 adam gorlamaly. Mesela şimdi Fransa'da men yanlışmasam 250 000 adam gorlamaly. Diýmek, sen bir dokument düzýän, men yani dalaşar bolacak, şolu bolçakka men gorlyan diýip, onam eltip pasportun dağınlara dağıttırdan suud edip, ondan sen hata var yani. İkinci şertti, sen eğer dalaşar olacak olsam, yani şu yerdeki öz predwyborny kampanýaň pullarynyň bir möçberini görkezmeli. Mesela şimdi Fransa'da $5 milyon euro görkezmeli. O görkezilen pul niden gelip çıkany hemme adı çok bolmaly. Yani şoň üçin seni yani dalaşar hasabyna almany aýyp bilýärler. Ine şol prosedura Türkmenistana doğru yatırılı yok. Yani açıklayla olsun. Eyyem kandidatlar belli, eyyem registrasiya yapıp. Yine häzir siz Türkmenistan'ın grajdanı içinde yaşap ýordunuz, dalaşar bolajak bolsaňyz yapıp bolduk turdy. Indi diňe predwyborny kampaniýa. Indi ikinji etap. Sen dalaşgar boldun. Sana möhlet berildi. Sen ýanky golları topladyň, sen partiýaňy açdyň, sen adamlara yani yığınakları geçirip çözüp verip yani neticelerini geldim. Seni registrasiya ettiler. İkinci etap predwyborny kampaniýa yani saylawdan ön kampanya. O kampanyada diýmedim diýenler 3 ayda sen adamlara düşündürmeli planlaryny, meýnamany görkezmeli. Adamlar bilen duşmaly. Olar sana bir topar pretensiýalar berer, bir topar soralar berer. Olar jogap bermeli. Ondan soň sen o şäher aýlanyp şu ýerde özüňe bolýan adam tapmaly. Sebäbi erti şol adamlar. Mysal üçin bir gün bir sutka men ýalňyşmasam 2 sutka ýa 3 sutka öňünden stop edýär. Ýani saýlawyň öňündäki ýani kampaniýany duruzmaly. Hemme zat durulmaly. Ondan soň baýadam saýlawlar geçýär. O ýerde de sen näme? Ýokarky ýani saýlaw gurumanyň wekilleri, onuň hemme welaýatdaky wekilleri, komissiýa, häkimlikler, polis, hemmesi üýüşip şurada oturup adamlar garaşýar. Kime ses berýär? Onu hata edip, soň ştaba o merkeze berip, merkezde ýani bunu abiler edýär. Ine bolmaly da registrasiya bolmak üçin 1 ay 2 ay möhlet berilýär. Hemme şertlerini ýerine ýetirip ýetişer ýaly. Registrasiya edilen soň sana 2-3 ay möhlet berilýär. Sen öz meýnamany görkezip ýani saýlawlar geçer ýaly. Ine şu wagtlar bolmasa açyk saýlawlar ýok. Ine Türkmenistanda şu gün 12-nji martda meclis karar çykardy. Biz kandidatlara bilen eýýam ýapyk kandidatura ýani berip bolany kim kandidatdan bilen näme şoň geçşegine bilen hiç şart ýok. Sen karar çykaranda şertleri bilen düşünülmeli. Yok. Bizim yani saýlaw komissiýamyz dym otyr, bilen ok näme etjegini. Indi şu wagtda kim goýarlar, näme geçer açyk saýlawmy, görüp dura açyk saýlawyň ýanyna, ýanyna da geçen ok açyk saýlawlar. Şoň üçin men ýani açyk saýlawlarda ine Farhat Durdiýewa ve onun ýoldaşlaryna jogap beren. Bu açyk saýlawlarda kim saýlasalar şu öňkü konstitusiýa diktatorlar üçin şular kesip yamap getiren konstitusiýasyny ulanarlar ve şu konstitusiýanyň esasyna sen saýlansan sen diktator bolan ýa awtomat. Sen ol bir adam üçin edilen konstitusiýa. Biz näme etmeli? Biz açyk saýlawlar geçirmeli, prezident saýlamaly, soň biz halk maslahatyny saýlamaly. Täzeden o ýerde diňe ýarlyklar otýar. Onuran täzeden saýlap, şolary täze konstitusiýadan aldyrmaly. Häzirki konstitusiýada sen daşynla ýarynlyk bilenem bolsa, sen opozisiýa hökmüne hata edilýän we şu ýerde 15 ýyl ýygyderli Türkmenistanda ýaşamasaň dalaşaram bolup bolan. Ine şu konstitusiýa boýunça biz dalaşaram bolup bilen, ýöne bir dalaşar bolup bilýär. Näçe? Türkmenistanyň konstitusiýasy bütün dünýä adam hukugyny goraýan jarnamasynyň ýerine çykýar we halkara konvensiýalardan ýerine çykýar. Diýmek biz şu ýerde
kanunlar goýular, şu kanunlara itaatlanıp bir dalaşak bolsun. Kanun itaatlanıp. Şoň üçin bu konstitusiýany öz oturan milletine çalışsa da bütün dünya konvensiyalar, bütün dünya kanunlar. Yine şu meselede Timur, Farhat diye ve onun yoldaşları diye şu saýlawlar, açyk saýlawlar belirlendi. Bermuhammed gırat çekildi. Näçip siz görüşýäňiz? Näçip siz ýanky diktatora garşy görüşýäňiz? Şu saýlawlar bir kanun diýäňiz. Açyk saýlawlar dip aýdýarlar. Näme pikir edýäňiz? Şu doğrudan açyk saýlawlarmy? Doğrudan Bermuhammed bitdimi? Olar niýe bu açyk saýlawlar, açyk saýlawlar, niýe bu açyk saýlawlar? Türkmenistanda açyk saýlaw ýok. Niye de oldu açık sayılar? Mağur Gökçe'de mağur Suriye'de şu açık sayılar olduğunu var arada. Derdi hem zaten neme stimulirunla, derdi hem neme titrazne yönünden hem görülüp takip ettirilse var mı? Olan bağıran bir neme etken zatları bağıran sol prezidentin nemesi aydınlatları ne olur? Öyle konstitusyonel bolup %100 konstitusyonel bolup durağı. Onun için o bile yetenek olup eğer de sol bir demokratik sol nämede bolsa taýlalar geçiren bolsa onda biz ona bilerdik ha. Bize işimiz yok. Sağ olun. Men sözü yine Piotr'a verem. Piotr, siz näme pikir edýäňiz? Doğrudan Bermuhamedov ay ýaşlara ýol berenli gırat çekilip öz maşalasyny, tohumyny paduda goýup, erteki gün täze gelen adam hökman tohumyny jenaýda çağırar. Yine şuraya ýöne gidäýdimi? Diktator bolup, hiç bir diktatorun etmediklerini edip ýöne gidäýdimi? Halk maslahatyna ýöne uhlap otururmy ya da hiç kime ýol bermän, ya öz oğlunu goýarmy? Ne görýän? Sağ olun, bu ýerde uly bir neme bolmagy gerek-de, geni bolmaganda, şol nemede adatdan daşar halk maslahatynda da aýtda neme ol ata ol çar ol ataýmy? Soňra ödem aýtdy, bu ýanwaryň içinde, ýanwaryň soňlarynda geljek 30 ýyl üçin Türkmenistan ötüş maksatnamasyny taýýarlamaly. O açykdaýly bolsa geljek 30 ýyl diýip öňünden aýtmasa, geljek 30 ýyl gödegini tutup diýmek şol ogluny 30 ýyl indik 30 ýyllyga saýlap ötdi. Bu ýerde uly bir Einstein ýa geni bolmagy gerekde. Şol her bir aýtýan geplerinde ýa şol şoňa neme barda, nam ýok ba şol indik ogluny goýjana. Sağ olun. Sağ olun köp. Hormatly vatandaşlar, bizim häzir Zoom gepleşigimiz var. Biz gatlyk çykdyk sebäbi şu toralar hemmemize gyzykly. Biz anyk bilmeli hemme abi. Biz anyk bilmesek anyk ýürek bilen bol. Şoň üçin 5 togan, 5 vilayet, 5 togan biri egerde bir vilayetde kimsizse ya da bir vilayet ýokarlynsa men şoňa aşyk. Elimize aýdýan DWT toparyň ýolbaşçysy bolup men öz personal karakterim şoňa aşyk. Täze bu adalatly. Eger biz halk kerekede bolup adalatly berjek bolýan bolsa, men şu halk kerekede özüm durjak. Ýolbaşy durýan şu. Gona aýdýan. Din adalatly kim näme etsin, kanuny satynda kim prezident boljak bolsa, ine men öňden aýtyp gelýär. Häzir wagty geldi. Oňlar öňe çykyn. Çykyn programmaňyzy, görüşin, aktivist bolun, anyň ýüregiň bile ýanky konkurensiýa bähteşlik edip ýüregiň biz ösürsen mäni. Sen menden ukyply bolsaň, men sen bilen boljam. Tapawy ýok. Menden ukyply döwletiň içinde biri bolsa, birini koyacak. Sebäbi bu ýanky jogapkärçilik gatyly. Men mine saýatda, Sakarda dogan arnaşmamy emhime gyzypdy. Men aýdamam. Mertçe çekdiler, işten kovdular hemmetini. Bilmem o. Men gülýänim bilen näme? Sizin ruhlaryňyzy açyjak bolup aýtjak gel. Olar duýurlarda hem mertleşip, malades. Sen men başda şu dağda giremde hemme dağda ölçedim. Maşalamy, dogan araşma riska goýdum. Başlar gidip dur. Men ejemin ol ýaşaýşmy, giýje uny gatdyna bir näçe maşin, emheme maşinlary. Şonu hepde bir kere çarptılar. Hem de attan havalı mı? Yani onu aydıp näme deýin size? Jantaq boluşu Allah can, Huda can berýärmi jantaq.
Şonu bir zat etseler men aýtdym men näme etjem. Görüşde hemme zat bolupdylar. Şoň üçin kanundan çykmaly, hemmäňi kanuna çağırýan Ilaytada Lewap halkyny, Daşow halky. Lewap halky iň kötünen halky. Şondan Lewapyň esas daşyna çykan Lewapdyr. Ondan soň Maryja Daşow gelýär. Ahal bilen Balkan halky kösenýä bolýan on çok bilýär. Ulun kösenýä bir topar Lewaplardan beter kösenýär. Ýöne umumyň bolsan şeýler. Şoň üçin biz Türkmenistanyň egerde şu diktator aýryp bilsek, biz ýa-ni ýolbaşçylygy gelse dewlete topar. Birinji bilen ösmedik halklary, ýa-ni ösmedik vilayatlary östürmeli. Lewap, Daşow, Mary. Sebäbi şo ýerler gaty daly. Balkan ahal alybildi. Ýöne ahalyň oglary almady. Aşgabatly, ýa-ni Bawara boldy, Göktepe başga ýerler almady. Ahalam östürmeli. Bit sentrdan vilayatlary gitmeli häzir. Ýa diň gitmeli. Ýa sentrda baýlar, vilayatlaryň garyplar oraya bolmagan. Diň gitmeli. Hemmämide diň. Öňe aýdýan hiç il propiska bolmaz. İstän ýerinde ýaşap bilersiň, istän ýerinde jaýat bilersiň, istän ýerinde işler bilersiň. İstän wagtda çykyp bilersiň Türkmenistanda. İstän wagtda giýip bilersiň. Ýolda sen durup bir zat diýip prokuratoriýa gün işlemi ýaşaýar. Basyp gidiyor. Ol azatlyk adamyň azatlygy. Ýöne kanuny satmaly. Ine şuraya kanunçy döwlet etmeli. Bütün dünýä mysal bolmaly. Şunun bilen biz efirimiz torýar. Timur Serkerde soňuna gyýyska näme aýtjaklarymyz bolsa bize häzir bir zoom garaşýar. Aýdyn ine bizleriň bir hatmy. Soňra sözler üçin eril watandaşlar soň öz aramyzda birleşip, öz aramyzda Türkmeni ýetişip birlik ýegildi goldap, birlik ýasyla Türkmençilik edip we Türkmençilik edip ýürümizde imanly bolup bolşol birleşip şol nikip bota şu halk indi biziň halk bizi dinläp eşitip başlady. Halk biziň halkymyz eşitip başlady. Indi biziň geleceğimizde birlikde 5 vilayet, 5 dogan şol biz hereket eden wagtymyzda bir zat etjek bolan wagtymyzda öňünden biziň dewigimiz 5 vilayet, 5 dogan. Şoň üçin bizde şu millet parlyk hiç haçan bolmaz. Şoň kökülen biz öz aramyzda şu millet parlygy öz gipdeçen öz aramyzda opozisiýa ýa birlik aktyw arasynda şol biz şol nämeni millet parlygy kökülen ýoldyk biz. Bizde şoňatlary ýok. Biziň hemmemiz bir Sağ olun köp. Piotr, sizin aýtjaglaryňyz bolsa ine häzir mümkinçilik bar. Öz arzuwlaryňyzy, maslahatlaryňyzy, pikirleriňizi halkymyza aýtmaly. Piotr, bizi işleýänmi? Hawa weşden watandaşlar ol hergir musmuslaryndan man nemede bidi tire paradlyk, taýpa paradlygy goýup, bir gyra goýup, hemmemiziň umumy problemamyz diktator aýryp, az birlikde Türkmenistany dikeldip, dünýä ýüzünde belli etmek, östürmek. Sağ olun. Sağ olun köp. Hemmemize şul efire gatnaşanlara, şul bizi dinleýänlere, bize teklip berýänlere, bize maslahat berýänlere. Ol tanqid hökman bolmaly, gurgun ýok, töhmet bolmaly. Hem informasiýany barlap görün. Logika tarapdan analiz edip görün, sorak görün, tapçak görün. Şonu. Ondan siz dogry ýolda barasınız. Hemmemize köp sağ olun. Birinji bilen sizin hemmemize jan halky arzu edýär. İkinji bilen azatlyk, adam. İndiki görüşükler için sağ olun.